Esenlikler ildeşler, ildeşler hoş geldiňiz. Hanymlar, sizlerem hoş geldiňiz. Hanymlar, bugün sizi bir ara toplamamın sebebi bir mesele çykdy. Aslynda bu mesele köpden bäri bar, köp gepleşiklere üstünde durup geçdik. Ine habarlarda habarlarda çykýar, soň hem ýurtuň içinden kulakdan kulaga duýulýar, wideolar gelip gelip gowuşýar bize. Ine şu bizleriň zenanlarymyzyň şu jemgyýetde nähili bir şu aslynda bizleriň jemgyýetiň ahlak ahlaksyzlaşdyrylmasy aýtma aýtmasam bir kyn muny. Şunuň ýaly bir ahlagy bozuk bir jemgyýet boldy bizleriň jemgyýet soňky 30 ýyldan soň ine şu şular hakynda gepleşimiz. Ine şu ýerde az bir sany wideo goýuljak. Şu wideony izleýelim. Ine soň şu şu wideo hakynda her kim öz düşünjesini aýtsyn. Şu bir nirde bir paýlaşylan bu wideo TikTokda paýlaşylan. Şu ine ildeşler gördüňiz az wideony. Şu wideo hakynda düşünjeleriňizi aýtsaňyz. Bu jemgyýet haçan şunuň ýaly ýagdaýa geldi? Bu jemgyýet näme sebäpden bu ýagdaýa geldi? Aslynda şu gören wideomyz bir netije. Netije, ýöne munuň aşagynda uly bir e, problemalary bar, sebäpleri bar. Ine şu hakynda, ine şu size toplamagymyň sebäbi şu. Bularyň sebäbi näme? Aslynda e, türkmen zenany diýende şumy gözüň gözüňiz öňüne gelmeli? Näme üçin türkmen zenanlary e, aslynda sadece türkmen däl, Türkmenistanyň e, jemgyýeti, ýa Türkmenistanyň içinde ýaşaýan daşynda hem bar, dogry, daşynda hem ýok däl. E, bu ýagdaýa näme sebäp boldy gelmeklerine? Şu hakynda düşünjeleriňizi aýtsaňyz, hanymlar. Gaty gynandyryjy. Kim söz aljak? Söz aljagyňyz bolsa, Aýjahan, a, Leýla hanym size söz bereýin. Mikrofonyňyz kapaly. Hä. Salam ýurtdaşlar, salam hanymlar. Hoş gördük Umida hanym. Ýakym indi şu bizeni aýal gyzlarymyzy şu ýagdaýa gemekine sebäpçi bolgan birinjidenem aýry ýaşap ýürüpdiler. Maşgalasy bir ýerde, özi bir ýerde. Osunam bu ýerde ahlaksyzlykam bar. Osun polis polis işgärleri bilge bil bilip durup şundyn ýagdaýa salyp durupdy aýal kyzlarymyzy bozup durupdylar. Men an şuny düşünemen. Şu bolmasa hem ýokçulyk, işsizlik, belkim şundan bolup gelip çykyp durgandyr. Bu ahlaksyzlykdan. Iň näsi sebäpçisi bulany başçymyz ýaňy ptiçka içindeki Berdimuhamedowlar sebäpçi. Hem ine şuny el-aýaky bolup işläp ýürgen polis işgärleri, MHM işgärleri şundin maşgalalany buzup durupdylar. Äri başga ýere gitip işlidi, maşgalamy üzetin, ýedirip içirin, bulany hiç kimden kemisetmegin, öýli illetin, çagalarym bar dep, şuny düşünip başga ýurta gitediler işsizlik sebäpli. A bu aýal gyzlarymyzy bolsa polis işgärleri şunday etip bozuberedi. Ana bu ýerde ahlaksyz polisler sebäpçi, başçymyz sebäpçi bu bu maşgalalaryň buzulyp baryşyna. Ana şuny aýtyn dedim. Bolady soň ýene ýüzüni ýetiremen. Umida hanym. Sag ol. Bahar hanym size söz berin. Şu ýaşlar, şu gelin ine neme ýatakda ýakalanandyr, tutulandyr bir erkek bilen. Şu gelin, şu gelin ýaş. Şu gelin ýaş, adamsy bolsa daşary ýurtda işläp ýör. Ine är-aýalyň aýraçylygy bu hala getirýär. Azgynçylyk ine şu ýerden dörýär. Onuňam ärini göresi gelýär. Ondan soň näme başga polisiýa eýýäm adamsy daşary ýurda işlemäge gitdimi hökmän bilýärler ony derrew şoň yzyna düşýär. Owadanja gelin, ýaş gelin şoň yzyna düşýärler. Hökmän şony özüne boýun edýärler. Owadan geplär, ýene bir geplär. Sebäbi oň äri daşary ýurtda işländen soň pul ugradýar, oň puluny iýmeli. Ine bu halky goramaly polisiýalar, kam neme mhemeler ine bu aýalyny şeýdip özüne çekip hem puluny iýe hem maşgalasyny dagydýa şu ýagdaýa getirýäler. Ine öň Russiýa zamanynda Beýle zat ýokdy mysal üçin Nyýazowdan öň ýokdy şu zatlar adamlar nemäni ar namysyny hemme zadyny bilerdiler. Ýa bir alkaş bolup bir birini urup ýören ýokdy köçede tirýek çekişip ýören ýokdy häzir hemmesi bar geň görer ýaly zat ýok. Künçüsem bar jelebem bar ogrusam bar alkaşam bar Türkmenistanyň içini doldurdylar. Ýene-de aýdýarlar Serdar prezident Neme aýal-gyzlaryň namysyny gorýamyşyn. Ana namysyny goransoň ýatakda başga bir polisiýa işgärimi, organ işgärleri bilen ýatakda tutulyp ýör. Indi şuny adamsy eşitse daşary ýurtda maşgalasyny bakjak bolup şeýdip watan zaryny çekip ýören erkek näme näme düşüner, nähili hala geler, ýagdaýa geler. Ene şon ýaly. O maşgala instituty düýbünden bozuldy-da, ine ýurtuň içinde galyp aýal aýallary bar bolsa aýallary ine ýaňky görüşüňiz ýaly şunuň ýaly bir näme bolup ýörýän ýurtuň daşyna çykan şu aýallaryň erkekleri ýagny ärleri bolsa ýurtuň daşynda şu şunuň ýaly ine eşidýäs ýa ondan mundan Bu bu bilen gezen, bu bilen tutuldy dep, ýurtuň içem, ýurtuň daşam hazir şunuň ýaly nämeler bolup duran. Tüwçe hanym bir mut sözüňi böleýin, bagyşlarsyňyz. Menden düýn gije biri Köneürgençden är-heleý, adamsy geplemäne ýüzi ýok, utanyp otyrda, aýaly menden 50 dollar sorady. Eger men, men diýdim aýlygymy alamak, Şu wagt berebilmeýän, ýanwaryň içinde alýan, şonda bereýin diýsem, ine şu gün şolar gan aldyrmaga gitjek bolup otyr. Şu 50 dollar üçin näçeräk berseler, är-heleý ikisi gan aldyrmaga gitjek bolýar. Tä gyzy doglan gününi bellemändirler, pul ýok. Täze ýylda men boýdaşlarym bilen aýlanjak diýip, bäşinji klasmy, altynjy klasmy bilemok, şolar ýaly kiçiräjik gyzy bar eken. Şoňa pul gerek. Näme diýip diýe, nä öň-ä doglan günde aldadyk diýe-da. Ýalan gepledik diýe. Puluň ýoklugy sebäpli. Indi diýe täze ýylda näme edeli boýdaşlary bilen aýlanjak eken, öýe geljekler. Näme täze ýylda tort kesjek, hiç zada-da pul ýok. Şony ertir diýdi, doktor bilen gepleşip görjek, gan aldyrsa, näçeräk pul berse şu torta ýeter ýaly bolsa diýe. Ine, Türkmenistan şu ýagdaýa geldi. Eger-de gan aldyrjak diýe-de şol aýal, belki-de biri bilen gezjek diýse näme diýjek? Ine, maşgala şeýdip bozulmaýarmy? Türkmenistanyň ýagdaýy şu ýalak. Owadan prezident bar-a, halkyny goraýan owadan prezident. Ine, halky şu hala getirdi. Öň-ä öňki ýavşak Nyýazow, soň bu maňka, indem bu suwlugan üçüsi Türkmenistan çüýretdiler. Halky hiç hili ahlak galmady halkda, namys galmady halkda. Hiç zat diňe kellesi pul düşünen boldular. Gözi pul görýän boldular. Bular aýdan şu wagtça. Ayjahan hanym size söz bermezden Malika hanyma berin çünki onuň işleri biraz e, näme boş wagty e, näme mys pursat tap bilemde elimi galdyrjak däl şonuň üçin. Bolýa bolýa başda. Malika size söz bereýin. Sag bol Umyda hanym. Men e, şu taýda şuny aýdasym gelýär. Biziň türkmenimiz, türkmen zenanlarymyz namysly, arly namysly zenanlar bolan, ýüzüni ýerden galdyrman gezen, ýöne özüni goramasynam bilen türkmenlerimiz bolupdyr-a biziň. Gerek ýerinde ata-da minipdir, gylyjam sallapdyr, duşmanyň kellesinem kesen zenanlarymyzyň. häzir şu derejä düşmeginiň sebäpleri owala erkiniň elinden almagy, alynmagy, hak-hukugynyň ýoklugy, onsoň üçünji jahyllygy, dördünji çäresizligi. Biziň ýöne çäresiz çyplak guýa taşlanan bir ýagdaýymyz bar. Erkeklerimizem, zenanlarymyzam. Şol zenan goralanda, şu zenan goramaly diýlen bir karar, kanun işleýän bolsa eger, ýöreýän bolsa şoň güýji, onda şol zenanlarymyz şu derejä gelip ýetmezler. Şol zenan mätäjem bolmaly däl, işi, güýji bolmaly, bilimi bolsa şu zatlaryň ahlaksyzlykdygyna-da göz ýetirer. Şu wagtam bilýändirler, ýöne mejbur çagalaryny ekläp bilenoklar. Ýoldaşlary kim bilsin ýa Russiýada ýa Türkiýede olara gelýän ujypsyzja pulam ýetenok. O gaýynene, gaýynata köplük bilen ýaşalýan bolsa zatlaram gymmat uçup gidip barýar Türkmenistanda-da. Nätsin onsoň şolar? Şolary jahyl goýup, goramasyz Ine şu goralanok biziň zenanlarymyz. Zenan goralanda şoň hak hukuklaram goralýar, edep terbiýesem hemme zady, ar namysam goralýar. Bunda biziň erkeklerimiziňem ine obsuždat etmäne hiç hili haklary ýok. Biziň erkeklerimizde azajyk ärlik, erkek diýen gurury bar bolsa şu zatlara namys ederler. Aýaklanarlar, talap ederler hak hukugyny. Keýpinden etmeýär buny şo zenanlaram. Şu ne şu nemä getirdiler şu ýagdaýa. Hiç hili aýallarymyzyň goragy bir ýa bir şertler barmy Türkmenistanda? Ýoga. Ne iş şerti bar, ne sadikde çagalaňdan arkaýyn bolýaň, ne mekdepde çagalaňdan arkaýyn bolýaň. Ýöne şu zenanlarymyzyň ýalňyşýan ýeri o başga bir zat kullanmaly dälde elden giren zat bilen aýaklanmaly eline alyp. We ine iň soňky getirilen netijämiz şu biziň mundan soň ar namys diýip erkeklerimiz telpek göteribem gezibem ýöremesinler. Ýaňy şurada Erkekleriň namysy. Şu ýerde ýaňy jahyllaşdyrylan dediňiz, men şuňa 100% gatylýan. Ne bilim alyp, bilim bilim ösen döwletlerde şunuň ýaly şunuň ýaly ýagdaýlar bizeňki az ýaňky wideoda gören ýagdaýlarymyz gaty az seýrek bolýar. Gaty az seýrek bolýar. Näme üçin diýende bir okaýan, bilim alan bir zenan bunuň ýaly zat ahlaklylara, ahlaksyzlyklara baş goşmaýar. Näme üçin diýende ekonomik güýji bolýar özüniň. Ekonomik güýji bolan zenan aýagynyň üstünde durmasyny bilýär. Äri ýanynda bolman ýagdaýyndam ekonomik güýji bolsa aýagynyň üstünde durmasyny bilýär. Bunuň ýaly ahlaksyzlara baş goşmaýar diýip düşünýän men. Bu ine şu ýanky jahyllaşdyrylmagyň başda sebäbi bilerek jahyllaşdyryldy toplumy, jemgyýeti. Ine şu ýagdaýa gelmek üçin. Ine hazir indi ýagdaýlary görüp otyrys. Gyz çagalary nähili edip ýaňy ine Bahar hanym aýtdy. Bir sany tort almak üçin gyzymy şu boýny bükük galmasyn doglan güni diýip gan tabşyrmaga gidýär dedi. Ine şu eger şu torty alyp bilmän ýagdaýynda ine bize ok mekdebiň soňky jaňlarynda duýarsa gyzlaryň nähili edip özüni asyp ýaş gyzlaryň okuw gutaran gyzlar nähili edip näçe habarlar geldi şuň ýaly özüni asyp öldürdi diýip özüni janyna kyýdy diýip. Ine şu zatlar bolup geçmeýär ekonomik güýji bolan ýagdaýynda. Ekonomik güýjem nirden bolýar? Okuw bilim alan jemgyýetde bolýar. Aýjahan Aýjahan hanym size söz berin. Salam ýurtdaşlar, salam mähriban gelin-gyzlar. Şu gün ine şu temany gozgap gaty gowy temany gozgapsyňyzda. Şu wagt şu sosial mediada kän gördük şon ýaly ahlaksyzlyk ýagny türkmen aýallary gaty aýagasty edilipdir-de. Bulam esasy bir ýumagy çözleseň ýaňky ýene-de işsizlik, düşünjesizlik, bilimsizlik, şu iýmit ýetmezçiligi ýene şo zatlara alyp gelýär-de. Bu zatlaram ýurduň bir ýurtda bir sistemanyň ýoklugy ýene-de. Esasam şu bir iki ýyl mundan öňem sesim bir hili şygyrdap gelýär. Ýok, ýok, gelýär, ýok. Ha. Ýyl mundan öň bir erkek ýurtdaşymyz şu biziň hasama sosial nemämize habarlar kanalymyza bir bolan wakany başyna düşen işi ýüzlenip ýaňkyny gep aýtdy şu temany gozgady-da özi Türkiýede mysal üçin Türkiýede işläp ýören oglan ýalňyşmasam maşgalasy Türkmenistanda galan bu-da şu ýaňky bir wideoda görkezişiň ýaly ýatakda başga bir hukuk goraýjy diýessany, hukuk goraýjy däl bular. Halkyň nemesini, ganyny içip oturan, halky bir zenanlarymyzy bu dereje aşaklan bir polisler da, o polis bilen ýaňky öz maşgalasy şoň bilen bolan wagtyndaky suratlaryny bir dostlarymy birleri goýberýärler. Ana şo mundan bir ýylmy, iki ýylmy öň çykdy şo habar. Indi bu nämäniň alamaty? Bu polisleriň ýaňky zenan maşgalalarymyzyň mertebesini depgilemesi bu. Mertebesini goramaly adamlar şu polisler. Kimiň kimiň nemesini jemgyýetçiligiň jemgyýetiň hemme taraplaýyn goramaly adamlar gaýtym tam tersine bular zenanlarymyzy näme bütin dünýä görüp otyr muny sosial media diýlende platformasynyň hemmesinde-de paýlaşyp otyrlar bu meseleleri. Näme üçin türkmen zenanlary beýle utançly, bir haýaly, terbiýeli türkmen zenanlarymyz bardy? Hany bularyň bu bu terbiýesi nirede, bu ahlagy nirede onda? Muny görüp otyrlar, ýöne muny ýörite edip otyrlar şu polisler. Polisler Ýaňy aýtdym ana şu zenanlarymyzyň, biziň halkymyzyň ähli taraplaýyn goragçysy, goragçysy bolup durmaly. Şoň bir ýoldaşy, mysal üçin, daşary ýurtda işläp ýör diýip sen biriniň öýüne girip-de, saňa bir degişli bolmadyk bir zenan maşgala bilen bile ýatmak diýmek nähili utanç beriji. Utanç beriji zat. Bu birinjiden. Ikinjidenem ýaňky zenan maşgala akylly, bir terbiýeli, düşünjeli zenan bolanda beýle durma, beýle ýagdaýa gelmeli däl şo zenan maşgala. Sebäbi öýüni öý etjegem zenan maşgala, öýi ýykjagam zenan maşgala. Seň ýoldaşyň başga ýurtda gidip işläp ýör. Ol saňa ýüregini, öýüni, bütin watanyny ynanyp şo gidipdir şo. Daşary ýurda işlemäne, bir çörek puly gazanmana. Ýene-de bu ýerde şu ýerde häkimlikleriň bir zenanlar bilen işlejek bir bölümi bar-da. Häkimliklerde üçünji häkim diýlen aýal zenan maşgalalar Türkmenistanda bar. Her welaýat, etrap, şäher, Aşgabat bolsun tap ýokardan aşaklygyna çenli şo zenanlar bilen işleýän bir bölümi bar. Ana şolaryňam bir pes derejede hiç hili iş geçirmeýändiginiň subutnamasy bu. Zenanlarymyzy bu ýagdaýa getiren şolaram şu ýerde deň jogapkär. Şu jenaýatkär hökümet bilen deň jogapkär. Näme üçin diýseň, şu zenanlarymyz bilen bir iş alyp barsa, her maşgalada ýaşaýan zenanyň nähili ýagdaýyny öwrenip şolar bilen belli bir derejede iş geçirmeýändiginiň subutnamasy bu zatlar Umyda hanym. Hiç hili iş geçirilenok. Absolýutno terbiýeçilik, düş, ýaňky medeni köpçülik işleri diýeda. Şu zenanlarymyza bir mesela bir iş beren bolsa ýa bir başga bir taraplaýyn e, sosial taýdan birazajyk kömek eden bolsa zenanlarymyz hiç haçanam bu, bu ýagdaýa gelmeli däl biziň. Dogrumy? Şu ýerde Şu ýerde şu polis hukuk goraýjylarynyň hem gaty erbet adamlardygyny ýüze çykarýar, orta getirdi. Hatda olary gowy diýip biz ýüzüne hiç haçanam gowy diýip biljek däl biz olary. Sebäbi näme üçin? Ol halky goramaly adamlar şu wagtky jenaýatkär topara hyzmat edip oturan, jenaýatynyň üstüne jenaýat işläp oturan adamlar. Ýöne ýene-de şolaryň etmeli işi öz borjy bar-da. Şo jemgyýeti goramaly sen. O erkek bolsun, aýal bolsun, çaga bolsun, tapawudy ýok. Hemmesini deň derejede goramaly hukukçy, goragçy siz. Ine olaryň edip oturan işi. Tüýjan. Bolýa indi ine şu ýaňky aýtdyňyzda ine nämede hukuk goraýjylar. O belli bularyň niýeti. Nämeli belli. Ular aslynda şu jemgyýeti. Şunuň ýaly ahlaksyz etmeye niýetlenen adamlar bular. Indi häzir indi şu ýaňa hek üçünji häkimiýet de bar. Meniň sesim ýaňlanyp dur. Hä. Üçünji häkimiýet dediňiz, ine şu ýerde indi psihologlar döwrä girmeli-de. Ine şu psihologlar hökman suratda. Ine indi şu ýaňky wideony alsam indi wideoda bilmeýän biri hem gürläp duran hem wideo alyp duran ýaňky gelini. O gelin ýaş gelin. Ýaş gelin. Oňa hem düşünse bolýar. Näme üçin? Äri uzakda bolýar. Äri uzakda. Ýöne şu gelin ýaňky gaýnanasy o adamy urup duran hem wideoa düşürip duranla-da şuny wideoa düşürmän, şuny sosial media ýaýdyrman şu gaýnanasy gyraga alyp ýaňky gelini seniň bu edip duran işiň ýalňyş. Eger gaýnanasy bir düşünjeli adam bolsa, düşünjeli, ýagny ýagny aýdyp geçdim bir bilim alynan jemgyýetde, okaýan, bilim alan jemgyýetde munuň ýaly zatlar bolmaýar-da. Eger şu gaýnana bir düşünjeli gaýnana bolsa, şuny gyraga çekip, seniň bu edip oturanyň ýalňyş, sen bolýa gelin ýaş, düşünmeýär belki köp zatlar, belki çagalykda bir trawmasy bardyr, bir çagalykda bir bir nämeler ýaşap geçendir belki, onuň hal-ýagdaýyny az bilmeýäris biz. Şu gaýnana şu gyraga alyp şu wideo çekme şu gelne düşündirmeli ine seniň bu maşgala sen her bir gelin her bir zenan gyz gyz maşgala geljekki ene ýani jemgyýetiň bir nähili desem göz görejimi näme bir aýap saklamaly bir nämesi de her bir ýaňky gelin gyz maşgala ene bolmaly Şuny munuň ýaly sosial medialara ýaýdyrmyn, şu gelini goramaly dep düşünýän. Goramalydy şu gaýnene. Wideoa düşürip buň ýaly sosial medialara ýaýmaly däldi. Ine şuam ine bir nähili desem, şuam ine jahiliýe girýädä. Ýani ýalňyşypdy gelin dogry, ýalňyş eden zady dogry däl. Ýöne şuny bunuň ýaly edip ýaýmyn oturyp düşündirmeli. Ýani her bir gaýnana, mysal üçin, bir psiholog bolup bilerdi. Näme üçin diýende ýaşaýan durmuşyndan özüniň ýaşaýan ýaşap geçen durmuşyndan mysal getirip başyndan geçenler bilen eger şulam şunuň ýaly zatlar ýaşaman bolsa o düşündirmeli şu gaýna gelinine. Ede oturan işiň ýalňyş diýip. Ben şu Sözüňi böleýin Umyt hanym, şo birem şo polisiň ýüzüni görkezip şony çekmeli eken wideoda. Gün ýüzüni görsün degme. O geline ýöne öňem duýduryş beripdirler ýalňyşmasam şeý diýdi. Wideo çekip duranmy biriniň sesi geldi arkadan. E, bu ikinji sapar diýdimi? Ýa öňem duýduryş berildi diýdim. Şon ýaly bir söz eşitdim men o taýda. O gelin beter düşünjesiz, terbiýesizligiň alamaty ýene-de bu. Şo erkegi öýüňe sokup, o-da diýmek o polismişmi? Ony öýüne sokan ýalňyşlyk edipdir. Gaty ýalňyş düşünjesi şo gelniň. Entäk ýaş gelin eken özem. Şu zatlara getiripdir-de. Ýok däl. Durmuş tejribesi ýok bu geliniň. Şu ine şuňa indi näme sebäp boldy? Sebäpleri. Sebäpleri şu gaýnanasy eger ýaňy aýtdym, düşünjeli bir bilgili gaýnana bolsa aýdýardy. Düşündirerdi ine bolýa ýeter ýetmez sen äriň iş iş sebäpden gitdi. Näme üçin gitdi? Iş sebäp, iş bolmany sebäpden. Ýagny bizler ýeter ýetmez bolanymyz üçin gitdi. Aslynda sadeje gelini näme etmeli däl bular. Sebäpçi etmeli däl. Ogly hem sebäpçi. Birinjiden kaýnana sebäpçi bolýar. Näme üçin? Ine şuň ýaly garz edip toý edýärler. Galyň töleýärler. Galyň alýarlar. Oňa ene gyzyň tarapam günäkär. Ine süt hakky diýýärler, galyň hakky, ýene bilmän bir sürü näme karza girýärler. Ýagny toý eden, öýlendiren, o gyzyn ýa gelin alan. E soň ýaşamaka öýi ýok. Garsy bar üstünde. Soň är näme bolýar? Mejbur, ýagny daşary ýurt daşyna çykmaly bolýar. Çünki Türkmenistanda işlep sadaja garnyňy doýuzyp bilýäň. Onda hem garny doýman ýarym ýarym garny dok maşgalalar bar. Hiç hem Türkmenistanda işläp, aýlyk alyp karz töläp bilmeýän. Şunuň üçin ýurt daşyna çykmaly bolýar. Şu zatlary gaýnana gözüniň öňüne almaly. Sadaja gelini gelini suçlamaly däl. Eger şu geliniň ýanynda, äri ýanynda bolan bolsa, gelinem şu zatlary etmezdi dep düşünýän. Ekonomik güýji bolan bolsa ýa-da okan, bilimli bir işde işleýän bolsa, şu zatlary etmezdi. Ärem ýanynda bir maşgalasy üstünde duran bolsa, maşgalasynyň. Munuň aslynda munuň aşagynda köp sebäpler bar. Getirýänlerden gelini sebäp günäkärler, günäkär edýärler. Bahar hanym size söz bereýin. Bahar hanym Elim açylman galdy, neme sesim. Şu gelin adamsy daşary ýurda işlemäge giden bolsa, gaýynene şu gelni ganatynyň aşagynda saklamaly. Itikläp gelin sen diýip bire itikleýärler. Neme ondan soň gelinem işleýän bolsa daşary gitse hökmän ony bir polisiýa bolsun MHM bolsun ony peýleýär. Biriniň eline geçmez ýaly şony sebäbi ýaş hem diýse näme zatlar bilen gözüni başyny aýlady o gelniň. Hany halky polisiýalar şeýdip gorýamy? Namysyňy şeýdip gorýamy? Ýöne gaýynene şony sen gyzyňy nähili edip goraýaň, gelniňem şeýdip goramaly. Gelin diýenden soň gelin diýip bara şony duşman gözi bilen seredýäler. Ýöne gelinem bir enäniň çagasy. Öňinçä öz gyzyňy ýerine goýup görmeli. Meň gyzym şeýle bolsa men näme ederdim, şoň gaýynenesi şeýle men ýaly hereket etse men näme ederdim diýip şony öz ýeri öz gyzyň ýerine goýup görmeli öňinçä. Ony iti başga ýerde ýaşyýa o gelin, men-ä şeýle pikir etdim. Başga ýerde ýaşyýa ony güpbasdy edip gapysyndan girdiler, açary bolmaly olaň elinde, bolmasa näl açyp giribilýä. Şeýdip kamera çekip başladylar. Kamera çek sen adamy çek, gelniňi çekme. Gelniňi öýüňe äkit, Duýduryş ber. Bolmasa aýrylyşdy, oglumy islemeýän bolsaň. Aýal, aýal bilen erkek är-aýal diýeli-dä, ýaş çatynjalar öýlenipdir, äri gidipdir, adam bir aý, üç aý, bir ýyl, üç ýyl eýle gitse, arasyna sowuklyk düşýär, sowap başlaýar. Hawa. Şonuň üçin erkek bir ýere gidende nirä gitsin, ýa Moskwa gitsin, şeý Türke gitsin, Eýrana gitsin, aýaly bilen bile uruşjak bolma gaýynene. Maňa hyzmatkär, hyzmatçy gerek, öýüme hyzmatçy gerek, gelin öýde galsyn, bar sen nirä gidiberseň git diýip, olar ýaş, Biri-birinden sowýar. Ondan soňam daşary çykýar, biri şyltak atýar, owadan gürrüň, gülüm diýer, balym diýer, çagany azdyrýar, o gelin ýaş çaga, men geline günä goýamak. Hawa. Ýöne eden işi ýalňyş, ýalňyşdygyny bilýär, ýöne ärinden näçe wagt aýra şolar. Sowuklyk düşýär ara. Mende-de ogul bar, mende-de gelin bar. Men özüm bar ogluma bir ýere gitjek bolsaň gelniň bilen bile gitjeksiň, bolmasa ýol ýok, gitjek dälsiň diýen. Men bilýä görüp, görüp eşidip otyrys bu zatlary. Gelnim bilen oglumyň arasynyň bozulmagyny men istemem. Hiç kimem istemez. Dogry. Hiç kimem istemez da. Ýöne gaty ýalňyş. Men-ä gynandym görüp. Leýla şu ýürek basma ýazgy gidip dur. Ine, dogry aýtdyňyz Bahar hanym, menem bir gaýnana, meniňem gelinim bar. Ýöne men hemişem gelinim tarapynda. Gelinim tarapynda. Şu uruş etselerem bir arada bir maşgalada bolýar-da şu tartyşma, hemişem gelinim tarapynda bolýan. Hiçem ogluma gep ine bar gaýnanalar şuň ýaly, jahil gaýnana diýýän men onlara. Ogluna gep üredip, gelinini urdurýarlar, şuň ýaly edip arasyny bozjak bolýarlar. Ýöne men hiç haçanam munuň ýaly näme etmedim. Hatda ine şu her şu aýlygymy alanda gelinden sorap durýan näme ihtiýajyň bar diýip. Çünki bilýän Türkmenistanyň içini ýagdaýyny bilenim üçin indi ýaş gelin bir zatlar jany çekýär, bir zatlar giýesi gelýär, gowy giýesi gelýär, çagalaryny giýdiresi gelýär. Şunuň üçin men birinji gelinimden soraýan, gerek zadyň barmy, näme gerek saňa diýip. Şu oglumyň alyp bilmejegini, şuňa güýji ýetmejegini bilenim üçin Men şulara hazir şu destek bolup durun. Soňam aýdýan men, seniň eden işiň öýde hiç zat eden işiň gerek däl, sadeje çagalaryňa äriňe gara. Eden işiňi hiç maňa nämesi ýok. Çagalaryň çagalaryň üstünde şu çagalaryňy eýit. Şularyň näme isteseler şulara et dep gelinime şuny ýaly edip öwredýän men. Malika hanym, Aýjahan hanym haýsyňyz birinji el galdyrdyňyz? Malika hanym geplesin. Mümkin bolsa men aýdaýyn Umyda hanym. Indi şu wagt her kim pikirimizi aýtdyp otyrsa şu taýda. Gaýynenede-de bar günä. Onam neme däl, ýüzüni ýuwmaly däl. Ýöne bara gelin gelinem jahil gaýynene-de jahil-la. Hawa, ondan bolan çaga nätdi bolýar? Ondan bolan çaga üçin oň ýoldaşy Türkiýä ýa Russiýa gitmelimişin. Ýaş çatynjalar biri-birinden aýrylmalymy? Näme üçin gitýär? Iş üçin. Işsizlik kimiň günäsi? Olam gaýynenäň günäsi däl-ä. Ýurtda iş bilen üpjün etmeli. Esasanam şu ýaş maşgalalara ine aýdyşyň ýaly psihologlar, pedagoglar her hili şo moral desteklerem bermeli, sosial üpjünçilikleriňem ähli şertlerinden peýdalanmaly ýaş çatynjalar. Olara hiç kim el uzadanok, soňundan başyna öýlendiňmi öýlendiň, Git indi bergiňi bermäne diýip ugratmalylar sen talap etme şo gaýynenede jahyl bolmasa şol oglanam jahyl bolmasa onda talap ederdi maňa iş ber men öýlendim öň ejem bilen bir adam iki adamdyk indi üç bolduk ertir dört bolýas maňa iş tap ber diýmeli ana şol jahyllyk şo zatlary etdirenok şolara onsoň iň soňunda gelin günäkär bolup galýar. Hawa. Şolar iň gowy wagty bile ýaşamaly aýrylmaly däl. Olaň aýrylmasy hawa dogry däl. Işem aýyrmaly däl maşgalany hiç bir zat bahana bolmaly däl. Ýöne biziň ýurdumyz şoňa şo sistema boýunça düzülensoň akyşyny yzarlap gelip otyr. Olar aňyrdan synlap otyrlar ors şu zatlaryň bolup oturanlygy şolaň bir wagtky shemasy boýunça gidip otyr. Ahlaksyzam bolmaly, biri-biriniň etinem ýerler entek bu zatlardan soň iki elimizi galdyryp bola oňat eken diýeris, biri-biriniň etinem ýerler. Bu gidişat gowy däl, açlyk, pulsuzlyk, köp adamlaň hojalygy, gaty kän adamlaň hojalygy bozuldy. Ine şu taýda on bäş, aý, ýok ýalan sözlemäýin, on ýylla bolandyr, işläp gitýär, barýar, Kelini öňünde dört aýlyk göwreli. E, bolýarmy şol ýaly ýagdaý? Hawa. Onsoň üç sany çaga olar ýetim, äri ýene-de yzyna gaýtýar, öýüni, jaýyny satyp. Bular ýörite gurnalan zat tykyr-tykyr oýnap işläp dur, üstümizden seredip gülüp otyrlar. Ine indi biz mal bolduk. Ine şu ahlaksyzlyga-da ýüz beren bolsak, ine biz maldan tapawudymyz ýok. Maldyr ol. Olar nika gyýyp öýlenmeýärler-ä. Her ýerde oň bilen muň bilen özi ýaly itmi, köpekmi, goýunmy Işleşip gidiberýärler. Bizi şoňa ýetirdiler, şo derejä ýetirdiler. Oň üçin gaýynene-de günäkär däl. Bizi jahyl goýan hökümet, döwlet günäkär. Orsa ýalakalyk edip gorkup oturan iki sany kukla bar, olar günäkär. Halky şu derejä ýetirip, özlerinde-dem ahlak ýok olaryň. Eşitdik olaňam adyny, abraýyny, şan-şöhradyny. Ýöne bize gerek däl. Ýönekeý halky, sada halky beýdip bozmana-da haky ýok. Ine bozan ähli bolup ýör, geçip ýören zatlaryň düýp sebäbi şo orsuň kuklalarynda. Hukuk goraýjy diýýäs-dä, hukuklarymyzy goranok, hukugymyzy bozup otyr elimizden. Ýene ine şeýdip seň gelniňi, seň gyzyňy Seň ýene bir zadyňy zorlap ýören polislere, mahamalara näme üçin diňleýäňiz gepini? Näme üçin oňa podçinýats etýäňiz? Näme üçin boýun egýäňiz şolara? Iň birinji öldürmeli adamlaryňyz şolar siziň. Türmeleri azat etmeli, türmäň içine-de şo gyran degenleri salmaly. Ne türmede oturmaly şolar halky ezip ýören gamçysyndan gan damyp duran islän ýerine seň çagaňy gyzyňy duluňdaky gelniňi zorlap ýören bolsa ana şolar ölmeli şolar çüýremeli türmelerde biziň ha hiç hili günäsiz telim adamlarymyz aýdyň adamlarymyz ölüp gitdä owadan depede ine türmä gitmeliler. Siz bolsa gelniňizi zorlaýar ony wideo çekip gelniňizi maskara etmäň. Şo polis tutuň. Kesiň arhiwini bir ýerini. Malika hanym ýaňa şurda aýtdyňyz kaýnene günäkär däl dädiňiz. Men. kaýneneni günäkär näme üçin günäkär? Günäkär diýen, näme üçin günäkär diýen? Çünki muňa bizleriň köne däplerimizem biraz nämesi bar. Girýär muňa bu sebäplere. Şu ine özüň işsiz, puluň ýok, garyp, garyp bir maşgala, ýöne böyle görkenli edip toý edýäň. Garz alyp, şu gelin almak üçin altynlar alýaň, ýaňy başda aýdyp geçdim ýa, galyň tölemeli. Şu zatlar nämä gerek? Ine şu köneden gelen bizleriň däp-dessurlarymyz şu. Şularam günäkär. Şu zatlary indi bir taza bir modern dünýäde 21-nji asyrda ýaşaýarys. Bu nämä gerek? Bunuň ýaly garz edip, soň yzyndan hem bu ýaş toý eden gelin ýagny toý toý edenleri, ýaş juwanlary diýeýin, bulary soň aýry düşürip, aýry düşen maşgala, ýaňky är-aýal şunuň ýaly şu ýagdaýa gelýär. Munuň hiç bir näme näme etme ýeri ýok, eleşdirme, eleşdirmeli däl bizler. Bu boljak zat, görnüp duran zat. Näme üçin diýende ýaş juwan aýry düşen wagty şu ýagdaýa gelýär. Munuň sebäbem gaýnene, gaýnenem näme üçin köne däp-dessurlara uýýar. Ýok, onda Tuğçe hanym, gaýnenäni menem günä, günäsiniň barlygyny bilýän. Hiç hili günäkär däl diýemok. Ýöne şony jahyl, şo gaýynenänem jahyl byrakan bir neme bar arkamyzda, güýç diýip goşa dyrnagyň içinde alaýyn. Şolar jahyl goýdular. Ine, menem okamasam, bilmesem, şu taýyk goşulmasam, men onda menem bir jahyl, menem gelnimi suçlan oglum sen näme üçin taşlap gitdiň diýmen. O dogry, ýöne biziň düýp sebäbi gaýynenedenem aňyrraga gitjek boldum-da men. Bizi şu nämä getiren, ýogsam biziň türkmen bir wagtam şo okama ýazmasy bolmadyklar gaty kän. Ýöne şo wagtam aryna namysyny gadymky eneleriňizden, ejeleriňizden mysal alyň, şolar şo zatlary edipdirlermi? Şolar bizi ýetişdiripdirä. Indi häzir şu ine tutulyp gapylyp ýören ahlaksyzlyk edip ýören gelinleriň çagalaryna serediň, olar nähilek bolar. Ony aýyp diýip bilmeýärler. Ona namys diýip bilmeýärler. Şu gadym wagtlarda biziň diňe uly bir oba bolsun, şol obaň gyrasyndan geçýäne-de Ýekeje gyzyna göz gyzdyryp ýa ýan göz bilen bakyp ýa gözüniň gyýtagyny aýlamana gorkupdyrlar türkmen obalarynda. Sebäbi tanamasa-da şol obany, şol obadaşyny şol erkek derrew şoň jogabyny berip, petewülsini berip bilipdir. Gorapdyrlar diýjek bolýanym. Şol obaň gyzy şol türkmeniň namysy. Türkmenistanda toý bolýardy bir wagt men kiçiräkkäm. Toýlarda ýigidiň obasyndan gelenler tans etýär, ine gelin alyp gitýän bolsalar, şo gelin berýän obaňkylar şoňa tans etmäne namys etýärdiler. Ýa-da şolar ýumurtga bilen zyňyp zat edip, bu-da bir ar-namysyň gora nemesi, yşaraty. Şony gorapdyrlar, şony namys bilipdirler. Ýa häzir bolsa bu gün oň bilen ýatar, ertir muň bilen kalkar. Buny normal bir zada düşür neme etdiler, ýetiş normallaşdyrdylar. Normal ýala kabul etýärler şu zatlary. Ahlaksyzlykdyr, bu namysdyr diýmeýärler. Şoň üçin diýýän, erkeklerimiz Türkmenistanly men diýse şu taýda Türkiýäniň içinde-de bolsa tanamaýanam bolsa şol zenany goramaly Türkmenistanyň içinde bolsada erkeklem biz ejiz däl aýallaram biz ejiz däl türkmen zen oguz zenanlary hiçem ejizlemez dimdik durarys näme bolsada her zadyň garşysynda ýöne biziň ar namysymyzyň gapdalynda aňyrda bir erkek nemesi bar bolsa güwen berse bize Biz nämeler etmeýäs. Ýöne şol aýaly hor görlüp, siltenip, urlup, hiç hili üns bermän, şoň geregi barmy, ýaragy barmy, ihtiýajy barmy, o zatlar hiç zadyna üns berilmeýär. Onam belki şo gaýynenäň mümkinçiligi ýokdur, men o gaýynenäni neme etjek bolamok, ýöne Şol döwletde iş bolsa, sosial üpjünçilik hyzmatlary we hemme nemesi boýunça berlip dursa, adamlaryň bu ýagdaýa gelmäne haklary ýok. Ne erkeklerimiz ýurt daşyna gider, ne biziň heleýlerimiz uçgurynada. eýe çykar, ar-namysyna-da eýe çykar. Hawa. Bizleriň jemgyýet şu ösen jemgyýetlerden 100 ýyl yza galan. 100 ýyl yza galan häzirki ine şu 21-nji asyrda modern bir nämeye dünýäde aýak uýduryp bilen ýok. Çünki gaty jahilleşdirildi. Jemgyýet hem ahlaksyz, hem jahil, şuň ýaly bir karyşyk bir näme boldy-da hazir Türkmenistanyň içi gaty gelip duran habarlary kim kimiň äri bilen, kim kimiň aýaly bilen şuň ýaly karyşdyryp näme edip taşlady. Aýjahan abla sizde meniň sesim ýaňlanyp gelýär, siz sesiňizi açan wagtyňyz. Söz size bereýin Aýjahan abla. Ha, hawa. Ümit hanym şu ýerde Melike mugallymyň aýdanlaryna bir az goşaýyn diýdim men. Şu ýerde ähli ahlaksyzlyk, terbiýesizlik ýaňky hemmesi şu hukuk goraýjylardan çykyp durda. Şolaryň terbiýesizligi, şolaryň ine ahlaksyzlygy netijesinde biziň o ýaşajyk okuwçy gyzlarymyza çenlim şolar el urupdyrlar. Şu derejede namyssyz, arsyz, terbiýesiz bolupdyr bu hukuk goraýjy diýip özlerini polis, MHM, ýene şoň ýaly KGB palan. Şolaryň hemmesi bir terbiýesizligiň alamaty. Bularyň öz ejeleri, öz gyz jigileri, öz zenanlary, öz maşgalasy ýokmy? Bardyr olaryňam elbetde. Şony biri gelip zorlasa ýa-da şo erbet ahlaksyz herekedi etse, sen durup biljekmi? Şu şu derejede biziň polislerimiz, hukuk goraýjylarymyz şu derejede ahlaksyzlyga gelip ýetipdir. Utanç beriji. Bu bu milletiň hukugyny gorajak adamlar däl bular. Gaty utanç beriji. Şo ýaşajyk okuwçy gyzlara çenlim el urandan soňra bulardan nämä garaşjak biz? Bular hökman ýaňky Melike mugallymyň aýdyşy ýaly hökman şo Owadandepä sokulmaly adamlar bular. O ýerde bolsa bigünä bigünä aýdyň adamlar otyr. Hemmesem şularyň eli bilen şularyň edýän oýunlarynyň şularyň ahlaksyzlygynyň netijesinde şu zatlar ýüze çykyp duran. Türkmen zenanyny nähili derejä getirdiler ine. Ýene sen şu wagt bir temany goýupsyň-a. Ýene-de şu iki zenan maşgala Eýrandanmy bir ýerden narkotik Wideosyny getirýär. goýjak men. Hä, Wideosyny ana. goýjak. Aha. Şuny izler ildeşlerimiz ine bizleriň ýaňy aýdyp geçdim ekonomik zenanlarymyzyň ekonomik özgürlügi bolmany üçin ine şu ýagdaýlara geldi dep. Ýa Hawa. Zenanlar ses ses ýap dursaň Ajahan abla. Zenanlar ene şu ýurduň içinde mejbur galanlar, geçip bilmeýänler, ýurt daşyna çykyp bilmeýänler ine şuny ýaly edip köp zenanlarymyz çykdy ýurduň daşyna. Ýöne çykyp bilmeýänlerem bar. Ekonomik güçi bolmany üçin, puly bolmany üçin çykyp bilmeýänleri ine şunuň ýaly ýagdaýlara baş urýarlar. Ine ýazy görýäňiz wideonyň wideoda nähili edip utanmadan muny hem wideo düşürip otyrlar ýaňky hukuk goraýjy diýenleri polis zenan polisler. Şuny ýaňky zenanlaryň balagyny çykartyp barlap bolýar çykaryp bilýäň ýöne näme üçin wideo düşürýäň näme üçin sosial mediada paýlaýaň bulary. Bular muny zenanlara hä şu ýerde suçly görkezýärler, günäli görkezýärler. Ýöne munuň sebäplerini näme üçin araşdyrmaýar? Näme sebäpden bu zenanlar şu tirýeki getirip sat satýarlar? Näme üçin? Muny köp diň duýduk bizler altyn getirýänleri, şunuň ýaly edip, geroin getirýänleri, baralgin, köp duýduk bizler ony, sadeje ony bir tirýek bilen galmaýar bu zatlar. Köp duýduk. Ýöne näme üçin bu getirip bolýa bu getirýämiş näme üçin muňa ýol berenleri bunuň ýaly edip wideo düşürip bunuň ýaly näme etmeýäňiz sebäp sebäpçi edip görkezmeýäňiz näme sebäp boldy bu zatlara getirmesine näme üçin ýurtuň içinde iş ýok näme üçin zenanlaryň ýaňa ine Aýjahan hanymam aýdyp geçdi soňam bizler geçen soň Mundan öňki wideomyzda hem aýdyp geçdik. Ine bärde Türkiýede, mysal üçin dowy taraplarda, köý köý ýerlerinde zenan maşgalalara nähili kooperatiwler açyp berýärler. Özgürlik, ekonomik özgürligi bolsun diýip. Elinden näme gelse şular dokma, bişirme, soň ýene näme? Her hili, ýagny elinden näme iş gelse, ine sumka tikýärler, eýin-baş tikýärler, şuny örmeler bolýar, şu zatlary özleri el hünäri bilen edip, satyp, ekonomik güýjüni, ýagny özgürligini gazanýarlar zenanlar. Bize bizde näme üçin ýok? Biziň näme üçin zenanlar munuň ýaly edip geroin, trek getirip, bir ýerlerine sokuşdyryp getirip, satyp, çagalaryny bakmaly? Näme üçin? Näme üçin muňa ýol berýärler? Näme üçin zenanlarymyza iş, güýç ýok? Näme üçin bize çagalarymyzdan aýry düşüp, daşary ýurtlarda näçe ýyl, sekiz-on ýyllap daşary ýurtda çagalarymyzdan aýry galmaly? Näme üçin bu zatlar mümkinçilikler döredip bermeýäňiz bizleriň zenanlarymyza? Bahar hanym, eliňizi köpden galdyryp dursuňyz, söz size bereýin. Siz dewam edip duruň, men az geleýin. Şu Eýrandan şu balagynyň içine tirýek goýup getiren zenanlar men diýjegim öňje öň Russiýa zamany gowudy gowudy diýerler-de. Russiýa zamanynda näme bolsa-da iş bardy. Uborşitsa bolup işlärdiler. Neme näme o süýji bişirýän Şolar ýaly zatlar bardy. Haly dokýan fabrikalar bardy. Şol ýaly zatlar bardy. Fabrika däldi, elde dokýarlar-a. Haly seh diýerler näme. Ana şol ýaly zatlar bardy. Güýmenere zat bardy halkyň aýy dolýar, aýlygyny alýardy eline. Russiýa zamanam gowy däldi, Türkmenistan sömürip otyrdy. Ýöne hiç kimiň habary ýokdy-da. Bu derejä getiremzakdyk, işimiz bar, iş bar diýerdik-de. Nyýazow geldi, ondan soň her kim geroin daşamana başlady. Eýrandan, Owganystandan, köplenç Eýrana gidenler, ine Leýla Şadurdyýewa-da bir gezek tutulandyr, halyň içi neme içine, ýüzüne geroini siňdirip, haly getirýän diýip getirip, Gelip silkeläp alýan ekenler, ine şeýdibem tutulan nemeleri bardyr. Olara hiç hili halky günäkärlemäne gerek ýok, o tirýek satypdyr, bu jelepçilik edipdir. Hemme zada biziň başymyzdakylar günäkär. Şu wagt men Türkiýä gelip işlemedik bolsam meň çagalarym näme gün görerdi? Men bakyp otyryn şu ýerde oturyp, iş barmy? Hem diýse täze Türkmenistan üçin goşulyp otyr diýip, öý nemeden öýden çykmaly däl diýen öý öý türmesini berdi. Köneürgençden hiç ýere çykyp bilmeýärler. A biz näme günä etdikmi, geroine etdikmi ýa jelepçilikmi, adam öldürdikmi, näme etdik? Watanymyzyň gazyny satdykmy? Turbala turba çekişdikmi olara? Näme etse başymyzdakylar öň neme Nyýazow, soň ine bir iki kelleli samsyk Başymyzdakylar neme? Günäkär. Neme işkur diýip bir zat açypdyrlar Daşoguzdan. Neme diýýär, barsaň 1000 dollar berýäň, ýagdaýyňy aýdyp aglap eňräp ýalbarsaň 800 dollar berýäň, saňa iş berýär. Işem näme iş? Bolnisada uborşitsa. Temizlik ýa neme diýeň, ýer süpürýäň-de, şolar ýalak iş. Bazarda, bazar jaýyň tualedinde arassaçylygyny edýäň şonuň. Ine 800 dollar, 1000 dollar berseň şo işleri berýärler. Hiç zat bermäni, men iş kur, sen maňa iş tap ber diýip barsaň, sen ak daşda o bir ak ak kerpiç, kerpiçiň bir zat çykandyr-a. Ak daşda şu zawuda goýberýär. Aýal bol sen, erkek bol tapawudy ýok şoňa goýberýär. Eger-de pul bermejek bolsaň. Neme un zawuda şofýor bolup geçjek bolsaň näçe näçe million diýde 150 müň manatmy nebela şolar ýaly şofýor bolup geçjek bolsaň 150 müň manat, garawul bolup geçseň 80 müň manat. E şuny ýalak parasy bar un zawuda. Şony şeýdip iş tapmaly. O 150 müň manady näçe aýda gazanmaly ol? Oňa çenli bahana tapybam işden kowsa, seň sigortaň ýok, zadyň ýok. Olar saňa tazminatam ödemeýär. Bar git şu ýerden diýip kowup goýberýär. Ýene mende biri gyşarylyp barýar. Her kimden bir karz alyp, neme pul toplap, şeýdip para berip, ýene biri barýar gyşarylyp. Olam indi şony ödär, ödemez, karz alan ýerlerine aýlygyny ödäp bolar, indi men özüme galýa, bu aýdaky aýlygym diýen wagty olam işden kowular. Ýöne pully kart oýnamany bilýärler ýygnanyşyp. Un zawudyň başlygy bar, neme diýýär, Ylham. Ýag zawudyň başlygy bar, tekstilniň başlygy bar, prokurorlar bar. Ine Rimgökgöz diýip çaýhana bardyr Köneürgençde. Ana şoň çaýhanasyna, çaýhana esasy. Saňa meňzeş, maňa meňzeş garyplar daşardan alyp gaýdýar balygy. Bir kilo balyk ber, gowrulan balyk, balyk bişýär o ýerde. Ana şolar şo ýerde oturyp prokuror, nemeler oturyp pully karta oýnaýarlar. Pully karta oýnansoň oň ýanynda gyzam bolýar dämi? Gyzam bolýar, keýp çekýärler. Ine tutulan balyklar bolar bardyr. Sen balyk tutduň şu ýerden, Sarygamyşdan köplenç nemeler, MHM-ler o ýerini garawulýar neme etmek üçin. Balyk tutanlary ýa tutmak üçin. Ine tutulan şo komitetleriň tutan balyklary Rimgökgöze gelýär. Ine şeýdip şa bolup ýaşap ýörler. A beýlekilerem gan aldyrmaga gidýärler-de bir tort almak üçin, çagajygyna bir tort almak üçin är-heleý ikisi el tutuşyp, öňem-ä iýen-içen zatlary ýogam, el tutuşyp gan bermäge gidýärler. Ine halky bu ýagdaýa getirdiler. Ýöne halkymyzam indi oýanmaly. Örim-gökge şa bolup ýaşamaly, pully karta oýnamaly, gyz tapyp getirip jelepçilik etdirmeli, prokurorlar üýşmeli o ýere. A beýleki garyp halk näme etmeli? Şoň üçin halk oýanmaly, halk. Biz özümiz gazanmasak bize biri gazanyp bermeýär. Türkmenistan biri gazanyp bermeýär. Ine şonuň ýaly haramzadalar bar o ýerde. Ýurdy ýykyp oturanlar bar. Näme diýýär? Haramzada sürer döwrany, garyp halk onuň haýrany. Bizem şeýdip ýaşabilsek diýip dodagyny ýalap otyr. Öýündäki gyzy gidip şolara oýnaş bolup ýör, bilse. Şondan habarlary ýok. Gyzym öýde, gylygy düzde. Gyzym abatja gyzym diýip otyr. O näçe erkegiň, näçe sany komitetiň, prokuroryň aşagyna girip çykdy gyzy, ondan habarlary ýok. Eli bilen gyzyny gezdirip oturanlaram bar, söýgüli edip hojalygyny ekläp oturan maşgala-da bar. Adyny aýtmaýyn-da, ýöne atlaram bar mende. Şu ýagdaýa geldik deseňize. E, şu ýagdaýa geldik, şoň üçin halk oýanmaly, halk. Biz özümiz halk oýanyp, öz watanymyzy özümiz gazanmasak, ine beýle e, nirde ýok şon ýaly haramlyk edenleriň haýrany bolup oturarys. Gynandyryjy, kaçan geldik, nähili geldik bu ýagdaýa, hiç nä aňşarmadan bir nämäniň bir gara çukuryň içine girdik-de. Sessiz-sessiz hem genosid bolup duran, hem halky sessiz-sessiz şuny ýaly edip jahilleşdirdiler. Indi ýaňky wideoda gören iki zenanymyz bar, ine şu balaklaryny çykartdyryp şuny ýaly barlap duran. Bularyň bähbidi nähili boljak indi? Bularyň bähbidi ýa bir krupny bir pul alyp o türmeye basmaslar muny, bular ikisini. Ya bolmasa hem soňy Şowuzun türmesinde boljak. Yani bizler yine Aycahan hanımın gepleşiğinde aýdyp geçdiğinizde, ondan öňki gepleşiklerimde aýdyp geçdik türmedäki zenanlaryň ýagdaýy nähilde. Ine şu ýagdaý, bularyň geljegi şu boljak, ýaňky iki zenanyň. Neme Tuğçe hanım olar bara o krupny pul alyp olary goýbermeýärler. Sebäbi olar wideo çekip dur o ýerde zwanýasy galýar olaryň. Ine şular ýaly tirýek bilen getir tirýek getiren aýaly tutdy diýip olar olara zwanýa berilýär. Biraz zwanýasy galýar, osoňam olaň aýlygyna premiýa münýär. Şoň üçin olar ony çykdyrmaýarlar, o türmä gidýär hökmän. Gynandyryjy. Aýjahan hanym size söz bereýin. Diýmek şu ýerde şu iki zenan ýene-de şu Daşoguzdaky zenanlar türmesine gitmeli-da, hapishanasyna gitmeli aýallar şolar ýap-ýaşajyk aýallar. Türkmenistanda zenanlary nähili kyn ýagdaýa getirdiler. Gaty erbet ýagdaýa getirdiler-da. Muňam esasy sebäbi şu Türkmenistanda bir çüýrük bir sistemanyň bardygy. Sapar aga aýdyr ana näçe ýyl mundan öň şu ykdysady reformany etjek bolanda şoňa ýol bermedikler. O-da gelip bu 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 durum bu ýagdaýlara getirdi halkymyzy. Eger bir ykdysady reforma edilip topraklarymyz, ýerimiz halkymyza paýlanyp berlen bolanda zenanlar bir bir güljagaz ekse-de Bu ýagdaýa gelmezdiler. Melleginde bir gül ekselerem. Hawa. Şu gaty elhenç ýagdaýa getirdiler-de ony. Ýene şu zenanlar ine Daşoguz türmesinde ne görgüler görmeli, ne jebirler çekmeli. Şon ýaly ýagdaýa getirdiler Tüwçanym. Ellerini galdyryp bu gyzlar şolara bereli. Şu Leýla hanyma söz bermezden öň bir zat aýdyp geçin-de, ine şu häzir şu sistema şunuň ýaly bir çürük ýagdaýa geldi-de, gaty bir näme çykgynsyz bir ýagdaý ýurtuň içinde. Ýöne men hiç haçanam zenanlarymyzy zenanlarymyzda günä görmeýän. Kesinlikle oň ýaly bir näme ýok mende. Näme üçin diýende, her bir zenan ene dedim. Başda aýdyp geçdim. Çagasy aç wagty bu eneniň gözüne hiç zat görünmez. Ne jelepçilik bolsun, ne ogurlyk bolsun, ne ýaňky ýa balanyň içine bir ýerlerine sokup getiren tirýek bolsun, giraýyn bolsun. Bu ene her zat eder. Bu ene her zat eder. Çagasyny garnyny doýuzmak üçin. Şunuň üçin men hiç haçanam zenanlarymyzy näme etmeýän. Günä görmeýän zenanlarymyzda. Çünki bu bolup duran zatlary hemmesine hemmesiniň günäsi häzirki sistema. Häzirki sistema ýaňky Aýjahan hanymyň aýdyp geçen aýdyp geçişi ýaly bütün düýbünden bu sistemany değiştirmeli, reform geçirmeli. Bilim reformasy birinji iň zerur bilim reformasyny geçirmeli, ýer-suw reformasy, syýasy reforma hemmesini başdan täzeldenden gurmaly bu. Düýbünden sistemany değiştirmeli. Şunuň üçin hanymlar sizdenem haýyş hiç haçanam bizleriň iş nämemizde şularam Türkmenistan içindeki zenanlaram bizleriň ýaly zenanlar ular mejbur häzir ýurtuň içinde galany üçin günäni ýaňky gelinden ýa bolmasa ýaňky tirek getiren zenanlardan agtarmaly däl. Düýbünden ýalňyş bir şey, ýalňyş bu zat. Äri hem günäkär däldir, gaýnana hem günäkär däl. Çünki gaýnananyň günäkär diýenim sebäbi ýaňky köne däplerimizde uýanlary üçin, häzirki döwre aýak uýduryp bilmeýänleri üçin, jahil galanlary üçin men kaýnenäni günäkärledim. Çünki şu köne mamasyndan, babasyndan galan däpleri bilen, ýagny Akyly ýetişen ýok häzirki häzirki sistema häzirki näme döwre döwrebap ýa nämeýe aýak uýduryp bilmeýäni üçin şuň ýaly toýlar edip zady galyň töläp karza batyryp ogluny soň ýurt daşyna çykarmaly bolýar ýaş gelinem öýde galmaly bolýar men şunuň üçin gaýnanany günäkärledim ýöne aslynda hiç bularda günä ýok häzirki sistema häzirki režim işläp duran režim günäkär. Hemme zada ine şu çagalarymyzyň, gyzlarymyzyň bozulyp ýörendenem, çagalarymyzyň narkotika baralgine oturanynyňam hemmesiniň sebäpkäri häzirki sistema. Sistemanyň üstünde oturan ýaňky hukuk goraýjylar, soň ýaňky häzirki terror terror topary, şular hemmesi şu bolup duran zatlaryň günäkäri, iň başdaky günäkäri şular. Leýla hanym, size söz bereýin. Sag boluň Umyda hanym. Meni meni düşünjämi aýtsam şu aýal gyzlarymyz ýaňy tirgek getirip ýürgenlerini men bu ýerde düşünemen oýun oýnagalla. Bu aýal gyzlarymyz oýuna gelgen. Sebäp ýoksuzlyk, işsizlik bulara muny sebäpçisem Berdimuhamedownyň ýakynlary bogan. Berdedan ne üçin bizäni halkymyz garyp halk baryp tirgek ekgelip satmaka ýaramydy. Hundiçka puly ýok bizäni aýal gyzlarymyzy birinjidenem. Bu ekgegen takdyrdadam kime satady? Kim alady? Özi pulsuzlyk, işsizlik döwran sürüp durupdy hazir ýurtumyzda. Muny kim çekedi? Bar kyzlarymyz äkgeldi şuny özünden pul çykardy desekde, ony kim çekedi? Kim alady ony? Ýa bolnisalara bermediler bir derman höküminde. Muny Berdimuhamedowny ýakynlary, osynam şu organ işgarlary etedi bu işni. Şu aýal gyzlarymyza pul berip getirtirgen şula. Bu ýola salyp durgan şula organ işgarlary aýal gyzlarymyzy. Osynam berde bulany haýaty berbat bolup ýanyp gitedi. Bir anygylany ýa tutup barlap durganlany näsi wezipesi göterilenedi. Muňa garaň berde oýun emesmi bu? Bu hakyky oýun şurda. Şu iki zenanam e, şu sistemanyň pidasy boldy. Hawa, ine indi şu beçaralany ömri türmede çüridi. Eger şu türmeni açybermeseler. E, ine men türmedeki e, ýaňy goňşularymdan eşitgenmen da. Ýadyma düşdi şöre. Türmede ýaňy gyzlany urup urup bir gene bir kat jaýa salademiş bir özüni. Onsoň ýaňy ýerde diýdi ully ully syçanlar ýürüpdi diýdi. Kelemüşle. Ikki gün oturasanmy, üç gün oturasanmy ýadyndan çykyp galyp giteweresen ämiş. Ine bu smen salsa, indiki smen çykarmydy ämiş. Şuny ýad bilmidi-da şu ýere kamat getgenini. Ony şunda etdirip argy smen şu salgan smen gelinçäli oturady ämiş şu gyzlar. Indi şundyň garaňkylyk ämiş ýaňky ýerde bir bir ýagty inden ujyn diýen ýerdenem ýagty düşmidi ýaňky ýere diýdi. Öwerde kelemişler nişätip ýürgeninden bilmisen diýdi. Ana aýakyňa gelip urulganyny bilesen diýdi. Ana şu ýagdaýa düşedi indi şu bu indi şu aýal gyzlarymyz indi garaňla. Bu biçaralaryň bir iki manat pul nätip maşgalamyzy bakarmyz degen fikirde çagalarymyzy şu bilen iýmitlentiremiz, geýim giýdiremiz degen fikir bilen getip gelgenler. Birewini oýunyna düşgen bu biçaralar. Bulany men hiç aýypdar dep hasaplanman. Aýypdar emes bula, organ işgärleri aýypdar. Ana o buzulgan kyz adam organ işgärleri aýypdar. Ana şu kaýnenesi şu ýerde gelinini ýüzüni görsetmeli mesedi. Iň näsi ýaňy näni ýüzüni görsetmeledi polis işgärine ýaňy uçaskowy diými. Haramzadany ýüzüne kaýnar suw kuýmaly edi. Ana şunda açar edi ýüzüni. Ýüzüni açmady şu ýerde o eşek. Korkunçyndan, utançyndan. Hundylara bizeni Türkmenistan ýurtumyzda nefes almakadam ýol koýmaly mes. Hundy eşeklere. Nişet seken Türkmen taza Türkmenistanyny kurmalymyz. Aýal gyzlarymyzy azat etmelimiz. Türmedegilerini azat etmelimiz bu ýagdaýdan. Bu näsi garaňgy bulany indi. Gelejekki garaňgy bolup getiýär. Eger bize şulany azat etmesek, taza Türkmenistany kurmasak, aýal gyzlarymyz aýaka galyňla. Aýaka galmaly. Hemme çykmaly, ýurtum dep ýapyşmaly. Haýaty, baglaryny, çagalaryny gelejeki üçin. Bolat sag boluň. Sag boluň. Ene taza Türkmenistan Cumhuriyetimizde iň köpem köp aýdyp geçdik gepleşiklerimizde iň köpem şu gyz maşgalalara köpräk dikkat ediljek. Şu ýetişip duran gyzlara okuwlar, şuň ýaly kurslar şu boş galma galmazlygy üçin şuň ýaly bir zatlara güýmenmeki üçin hem bilim eğitim almak üçin gyzlara köpräk dikkat ediljek. Çünki ýaňky ekonomik özgürlige aýakda durup bilmegi üçin, ekonomik özgürligi bolmagy üçin, şunuň ýaly ahlaksyzlyk ýollara baş urmamaslygy üçin şu täze Türkmenistanda çagalar üçin, gyz çagalar üçin köpräk nämeler, aktiwiteler köp geçiriljek. Bahar hanym, Malika hanym haýsyňyz başda el galdyrdyňyz? Men aýdyma gaýaýyn neme kän uzak geplejek däl. Esas üns merkezimizde biziň indi şu wagt çagalarymyz bolmaly, zenanlarymyz bolmaly. Erkeklerem elbetde bolmaly, erkeklerem eneleriň perzentleri, çagalary. Ýöne esasy gelejek nesil biziň Hemme zatdan, hemme zatdan önemli şo çagalarymyz bolmaly. Mekdepdäki çagalaryňyzy sorap duruň, gyzyklanyp duruň, näme ýaşady şo gün giden mekdebinde, näme öwrendiň, kim näme diýdi, kim näme berdi, şo zatlara üns beriň ene-atalar. Biziň gelejegimizi öldürdiler. Ol bir nemeden näme sluçaýnost däl bu bolýan zatlar. Mekdepde gyz çagalaryň zaýalanmagy, erkek oglanlaryň zorlanmagy bu zatlar bolunýan. Aý ýyk büdüräp ýykylypdyr ýalak gürrüň däl-ä how. Olaryň gelejegi garaldy. Näme garaltdylar. Gelejegini gömdüler. Şo çagalar hem ruhy taýdan, hem moral, hem fizik taýdan şolar hasta şo çagalar. Üns beriň, soraň, idäň, kim bir zat edenem bolsa gidip hukuk goraýjy diýenler etýär şu zatlaram özem. Men köp ýerden ene gyzyklanyp sorap görýän. Şol hukuk goraýjylar etýärler. MHM-iň işgärleri, polisler baryp mollumlardan tapyp berdik, mollumlaram şony organizowat edýärler. Mollum diýip ýöreniňizem mollum däl-ä. Hemme zadyň aýagynyň aşagyndan çykyp duran ine şu mugallymlar, hukuk goraýjylar şularyň aýagynyň aşagyndan çykyp duran köp zatlar eşidip durus biz. Hawa, namysymyzy goramaly ýerimiz Namysymyz ýere seriljegine serildi. Ýöne namys etýän bolsaňyz indi mundan aňyrda-da. Namys etýän bolsaňyz, ýa aýaklanmaly ýa asylyp ölmeli türkmeniň bitdigi ýere geldik biz. Öldük öldük. Sapar agaň agzyna saglyk her gezek şu bir zada müdürämde men şu söz ýadyma düşýär. Türkmen külünden döremeli biz öldük külümizden döremeli. Şoň üçinem gaty üns beriň zenanlarymyzy goraň erkekler ýa-da şolaryň özüni goramasyna ýol beriň hiç bolmanda. Her bir sähel bir ädiminde aýyplap ony neme etjek ýazgarjak bolmaň eneler şolar gelejekki gyzlarymyzam gelinlerimizem enelerimizem soňam şu zatlary eşidip otyrsyňyz ine Suriýadaky näme türme şu Sednaýa türmesi biziň edil şu wagt ýaşap ýören ýaşaýşymyz şo türmeden enaýy däl-ä. Açlyk, kim açlyk üçin şu gün çagam aç diýip biriniň aşagyna girmeli bol. O bu bolup ýören zatlar diliňe aýdyp agzyňa salyp şuny diliňe getirmäne utanýaň adam. Şo derejä ýetmelimi türkmen? Özem biz dördünji ýerde diýä. Biz birinji ýerde bolamyzda näme biziň baýlygymyzy o bir ors sömürip otyr. Dört sany keçe telpek türkmenem olaň em aşagynda emedekläp ýörüp biziň baýlygymyzy olara garşy akdyryp otyr. Halk bolsa aç. Açlykdan azgynlyga ýol berdiler, açlykdan tirýek daşamana ýol berdiler, azgynlykdan ogurlyga ýol berdiler. Şony ýörite gurnalan şu siziň başyňyzda şu oýunlar. Türmä düşmeli soň aňyrdan ölüleňiz çykmaly organlaňyz alyp äkidilip satylyp otyr ýörite uçaklar bilen. I bir görüňä şu zatlary aýdylyp otyr biziň gepleşikleri diňläň Sapar aga Halmyrat aga gepleşiklerini diňläň sypdyrmaň. Siziň üçin siziň gelejegiňiz üçin biz öldük owarram biziň gelejek çagalarymyz ýaşamalydyra. Ene bolsaňyz, ata bolsaňyz, çaga dünýä getiren bolsaňyz, çagalaryňyzyň gelejegini size emanet, siz gurup gitmeli ölmäkäňiz. Olara jelepçilik, ahlaksyzlyk, tirýek daşap, owadan depede çüýremek, Daşoguzyň türmesinde iznasilować edilmek diýen bir zat gal kysmatymyza ýazylan däldir-ä-how. Gutardyk-a gutardyk, ölmeli ýerimize geldik, namysdan özümizi asmaly ýerinde noktada durus biz. Ýa erkek boluňda galyň aýaga ýa-da ölüň asylyňda. Ölüň deseň zaten ölüp janyna kyýyp ýörerler köpüň ýaly demäň ölmesile aýaga galsynlar. Ine şu ýerde ýaňy aýdyp geçdiňiz-ä birinji ýerde bolsak näme peýdasy bar diýip. Dogry belläp geçdiňiz. Birinji ýerde bolsagam baýlyk bilen ony kullanmasyny bilmeseň halk toplum ýagny jemgyýet jahil bolsa nähili kullanmasyny bilmese ine şu häzirki ýagdaýa gelýäs. Ine halky toplumy jahilleşdirdiler. Ine häzir indi bizleriň özümizi toplamamyza bir nesil gerek. Ýani bir dogry düzgün bir döwlet gurmamyza şu baýlyklarymyzy, ýeralty, ýerüsti baýlyklarymyzy özümiz kullanyp bilmegimiz üçin, işledip bilmegimiz üçin bir spesialistler döremegi üçin bir ýene azyndan bir 20 ýyl gerek bolýar. Näme üçin diýende düýbünden çürüdi bu. Jemgyýet. Ine bir ene bilen bir ata ikisi bir maşgala ine çagasy bar. Ikisi enesem jahil, atasam jahil. O iki jahilden bolan çaga nähili boljak? Olam jahil boljak. Mekdebe gitse mekdepde dogry düzgün bir okuw bilim berip bilmeýärler. Öýde öýde şunuň ýaly bir häzirkine ýagdaýy görýäňiz. Çaga ne dogry düzgün eýitim berilmeýär öýüň içinde. Terbiýe berilmeýär. Ine häzir jemgyýet düýbünden Çürük. Häzirki ýagdaýyna. Toplamamyz gaty kyn, kyn boljak ýöne kyn bolsa hem bizler eýe çykmaly bu zatlara. Bizler çykmasak bizlere gelip hiç kim kömek edip bilmeýär. Kömek eden hem öz bähbidi üçin eder. Başga ýerlerden spesialistler gelse, başga tamam geler, alarys bir bir bada toparlama üçin gerek, hökman gerek. Çünki ýurtuň içinde spesialist ýok. Hiç zadaýam. Ýöne özümiz soň yzyny alyp gitmeli, çagalarymyzy ýetişdirmeli, neslimizi ýetişdirmeli, spesialist edip ýetişdirmeli. Çünki näçeli baý bolsaňam, bir spesialistiň bolmasa özüňden, bir bilermen adamlaryň bolmasa, baý bolanyň hiç peýdasy ýok. Näme üçin diýen, nähili kullanmalysyny bilmeýäň baýlyklaryňy. Bilmeýän ýagdaýyňda gelip başgalar gaty gowy edip kullanarlar seniň baýlyklaryňy. Aýjahan abla, size söz bereýin. Sesiňiz ýapyk. Sesiňiz ýapyk Aýjahan hanym. Hä, mikrofonym açylman galdy internetdenmi-de nämedenmi. Şu ýaňy Leýla hanym belläp geçdi-ä, zenanlar ýaňky Daşoguz türmesini aýtyp geçdi-de. Şoň aýdyşy edil edil şu Suriýadaky Sednaýadaky pozision-da şon şol edil şon ýaly şon ýaly ýagdaýda ýagny Türkmenistanyň içinde-de edil şo Sednaýadaky ýaly ýagdaýlar bolup dur-da şu günki gün. Zenanlarymyzy şu günki şu duruma getiren şu ýagdaýa getirenem şu çüýrük režim. Şu çüýrük režimi ana Suriýada näçe günde ýykdylar şony. Çüýrük režim ýykyljak aýakda durmaga hiç hili ukyby ýok onuň indi. Şoň üçin bu çüýrük režim hökman ýykylmaly. Hemem zenanlarymyz biziň belent mertebeli bolmaly, mertebesi iň ýokarda zenanlarymyz bolmaly. Ýöne muny şu hukuk goraýjylar muny depgiläp pese pese düşüren adamlar şular. Şular zenanlarymyzy goramaly adamlar. Şoň üçin hem bu režim hökman ýykylmaly Ümide hanym, kärdeşler. Aýakda durmana asla güýji ýok. Ana şu Suriýadan görelde alybermeli biziň halkymyz. Ony yzyny düzeltmegem gaty bir neme bolmaz, bolar ýöne düzeltmek hökman o halkymyza hemme zat ykdysady reformalar edilse, hemme iş ýerleri açyljak, halkymyza topragymyz paýlanyp beriljek. Režimi näçe günde ýykdylar ana. Asad režimini. Beşar Asadyň eden oýunlary edil şo biziň Türkmenistanymyzda gaýtalanyp dur. Şu wagt, şu günki gün türmelerimizde Owadandepe, Dowzahdepe diýdik ana. Daşoguz türmesinde zenanlar beýle neme etse, jezalandyrylsa, zenan maşgala nähili seň öýüň törüň bezegi bolmaly zenan maşgalalarymyz. Bu ýagdaýa getiren şu režim, režim hökman ýykylmaly şu ýerde. Bu režim bizlerden, sag boluň. Bu režim bizlerden hazır şu gürläp duran zenanlardan, şu öne çykan Merdan Muhammedow ildeşimiz ýaly, Merdan ildeşimizden, ine Halmyrat Söýünow, Sapar Yklymow, ine şu adamlardan gaty gorkýarlar. Gorkany üçin şu Hem internetler ýapyk. Internetler ýapygynyň sebäbi ine şu häzirki bizeniň çykyş edip duranlarymyz ýurduň içinde şuň ýaly bizleri diňlet diňlememezleri diňletmeye ýol bermemezligi üçin şuň ýaly internetleri ýapyp çagalarymyza ine şu neslimizi jahilleşdirip oturanlar. Ine şu bizlerden gorkany üçin. Bular halkyň üstüne gaty gowy edip bir oýun oýnap otyrlar. Ýöne bizler ine şu häzir ine zenanlar bize bärde ine 4-5 sany ýöne bizleriň arkada işläp duran ildeşlerimiz, kärdeşlerimiz gaty köp. Sadece bize ekrana çykyp duranlarymyz bu. Şu bizlerden gorkanlary üçin şunuň ýaly edip halkyň üstünden gowy edip oýun oýnap otyrlar. Ýöne bizler bir ara gelip ine toplanyp bir birleşip bilen ekenimiz bir düşünje bir bir ideologiýamyz bar öň görüşimiz bar çagalarymyzyň neslimiz üçin göreşip otyrys şunuň üçin bizler bu hukuk goraýjy diýerler ýene kanun çykaryjylar bar bu kürsüni eýeläp oturanlar bar kostüm çalbur giýip kuklalar bular hemmesini biz oýunyny bozarys biz eneler gaty güçli çagalarymyzyň geljegi üçin çagalarymyz üçin etmejegimiz iş ýok ýaňa başda bellep geçdim ýagny bir ene çagasy üçin her zat eder her ýola girer her oýuna hem oýnar her hili maska hem giýer her zat eder ene çagasy üçin çagasynyň geljegi üçin şunuň üçin bizer bilen oýun etmesinler bizer zenanlar bilen sakyn sakyn oýun etmesinler bizer ýagny erkekler ýaly däl bizer bir ene Bizleriň bir enelik instinktimiz bar. Bizler bilen sakyn oýun etmesinler. Oýunyny gaty gowy edip bozarys bularyň. Bozu bozubam otyrys, şonuň üçin bizlerden gorkany üçin interneti ýapyp goýanlar. Bahar hanym size söz bereýin, köp uzatmaýyn wagtymyzam bir ýere bir çäge geldi. Ýok gysga kesjek zaten. Neme Tuçany mine aýallar neme taga grubunda neme çykyş edipsiň YouTube'da. Menem neme etdim sakynýan biraz. Ine şo ýerde aýallaryň hak-hukuky barada okap geçipsiň. 20 dakykamy näme men diňledim-de, gaýtalap-gaýtalap diňledim. Ine şu Türkmenistandaky zenanlarymyz şulary köpräk diňlemeli, TikTokda goýmaly. Ine täze Türkmenistanda nähili ha neme zenanlarymyzyň, çagalarymyzyň hukuklary we haky hukugy boljak eken. Ine şulary görüp Täze Türkmenistanda şular ýaly zat boljak eken diýip halk höweslensin, höwesleniň zenanlarymyz. Ine bizem aýaga galyň, watanymyzy gazanalyň. Biziňem bir hakymyz, hukugymyz bolsun. Ýadadyk, ýadadyk, öldük, gaýtadanam direleliň. Täze Türkmenistanda hemme zat ýeriniň eýesi, suwunyň eýesi, öýüniň eýesi, hemme zady, çagalarynyň eýesi, zenanlarymyz äriniň eýesi, erkeklerimiz maşgalasynyň eýesi boljak. Bolmasa dagadyk Türkiýede ýarysy, Orsýetde ýarysy, Polşada ýene bir ýerde, nire ýurduň, dünýäň haýsy künjegini alsaň türkmenistanly bar şu ýerde, türkmen bar. Hemmesi bir ýere gelsin, biz bar-a hakymyz, hukugymyzy dikeltmeli, mertebämizi dikeltmeli, beýdip orsuň oýunjagy bolmaly, başymyzdakylar orsuň kuklasy, biz ýöne olaň kuklasy bolmaly. Biz gadymy türkmen näme bolup, nähili bolupdyr? Oguz milleti nähili gaýduwsyz, Çingiz han tisginipdir how. Biz iki sany osurakdan gorkup, gorkuşyp gepläbilmän ýörler. Biz öldük. Ölmeli däl, indi direlmeli, dur diýmeli olara. O neme, ine Suriýede nätdiler? Asdylar kran bilen. Bulary asmaly. Bolany. Köp sag diýjeklerim şundan ybarat. Şu ýaňky wideom hakynda gowy boldy ýatladyp geçeniňiz. Şöyle görmeýän ildeşlerimiz, diňlemeýän ildeşlerimiz bolsa diňlesinler şu wideony. Men şu ýerde TAGA guramasynyň maksatlary hakynda täze Türkmenistanda zenanlaryň, çagalaryň haklary pesgelli çagasy bolan eneleriň haklary, bir eneniň hakky, şulary okap geçdim. Ýöne bu garalama şeklindedir. Muňa şu wideomda hem aýdyp geçdim. Goşmakla, goşjaklaryňyz bolsa goşup bileňiz. Üstünde haly köp işleniljek bu kanunlaryň. Soňra maksatnama ýa beýannamalar meýilnamalaryňyz bolsa, şulary hem kommentariýada ýazyp geçiň diýip aýtdym şu ýerde. Wideony diňlemeýän ildeşlerimiz bolsa diňläp biler. 20 minutlyk wideo özi. Tanyşyp biler ýaňky kanunlar bilen nähili. Bu kanunlar Ýewropa kadyn haklary zenanlaryň hakky bilen näme edip ýazyldy. Şu ýazyp taýýarlap beren, şu maksat mazmuny giriş taýýarlap beren kärdeşlerimizem şurdan köp sag bolsun aýdýan. Bu wideomda hem aýdyp geçdim. Köp köp sag boluň kärdeşlerim. Gaty gowy işler alyp barýas. Sadece o TAGA guramasy bir bir iki zenan bilen çeklenmeýär. Köp arkada işläp duran kärdeşlerimiz bar. Montaž eden kärdeşlerimiz bar, oňa hem köp köp sag bolsun aýdaýyn wideolarymyzy. Şuň ýaly birnäçe adamdan ybarat däl, köpçülik bolup bu işleri edip otyrys. Aýjahan hanym, size söz bereýin, şu ýerde soň tamamlaly, köp uzak. Hawa, gysgajyk bir zat goşaýyn diýdim şu ýerde. Şu ynha Türkmenistanyň içinde biziň onluklarymyz gowy işläp dur-da. Haçan geljeksiňiz, haçan täze Türkmenistan guruljak, şo şo soraglary berýärler jaň etseňem. Haçan boljak, haçan boljak, bizem ina dört-bäş ýyldan bäri ine boljak, ine boljak. Indi bu sene iň soňky nemämizde geldik, soňky ostanowkamyza geldik diýip pikir edýän men. Sebäbi režim ýykyljak, aýakda durjak nemesi ýok, hiç hili güýji ýok diýip kän belläp geçýäs muny. Gurujy mejlisem, Milli halas ediş komitetem esasyna Tüwçi hanym, Ümit hanym siziň alyp barýan işleriňiz gaty uly. Zenanlary bu elhenç bir ýagdaýlardan alyp çykjak gurama diýip şu pikir edýän men şu guramaňyzy. Ine zenanlaryň arkasynda güýçli durjak gurama şu. Türkmenistanyň içindenem bize Hawa, kän maglumatlar bize ugradyp otyrlar. Jenaýatçy topara hiç, jenaýatçy topar bir tarapda galdy şu wagt indi. Diňe gurujy mejlis, Milli halas ediş komiteti, seň ýaňky guran zenanlaryň arkasynda durjak gurama TAGA guramasy gaty uly işler alyp barar. Şu ýaňky ýaly ana tirýegem daşamaz zenanlarymyz. We erbet işlere başam goşmazlar. Sebäbi her kimiň zenanlaryň öz orny boljak. Iň ýokary sektorlarda olaryň orny boljak. Şo gaty guwandyryjy zat şu ýerden. Hemmäňizi gutlaýan şoň üçinem ýene-de. Şu ýerde uly sagbolsun aýdýan köp zenanlarymyza işläp oturan Türkmenistanyň içindenem köpüsi ine umytly garaşyp oturan zenanlarymyz bar. Olara-da hemmesine ýetirmeli şu gepleşiklerimizi bölüp-bölübem bolsa, internet ýok ýöne vpn bilen käwagt açyp görýän bar eken, görýänler bar eken Türkmenistanyň içinde. Şolary ýetirmeli, paýlaşmaly diýip düşünýän şu ýerden. Bor sag bol Umyt hanym. Uzyn uzaltmaýly. Şu ýerde menem goşup geçeýin, şu olluklarymyz garaşyp otyr dediňiz, Türkmenistanyň içinde ildeşlerimiz bizlere bizlere garaşmaly däl, bize elimizden gelenini edip otyrys bärde. Ýöne boljak zat ýurtuň içinde bolmaly. Halk aýaklanmaly. Halk aýaklanmaly. Bizler taýýar, bizleriň hemme meýilnamamyz, hemme maksatnamalar, hemme zat ýazylan, çyzylan, taýýar nämede duran. Ýöne sadeje halkyň aýaklanmasy galdy. Halk aýaklansa, bizler baryp soň ýaňky ine maksatnamalarymyzy hemme zat ine kanallarda goýup otyrys. Bize gizli sakly iş edemiz ýok. Sadeje halk aýaklansa, taýýar hemme zat. Bahar hanym size söz bereýin. Mikrofonyňyz ýapyk Bahar hanym. Öyle eli, elini kaldyryp bilmedim diýen de Bahar hanym. Şu ýerde tamamlaly. Düşürip bilmedi gerek. Hawa. Aha. Düşürip bilen ýok. Aç, e, açdyň sana. Şu dogry e, esasam şu nemede kesip kesip şu nemäni maksatnama okanlaryňy hemmesini imoda da paýlaşmaly Türkmenistanyň içem görsün. Dördünji ýerde durýan Türkmenistanymyz internede güýji ýetenakda gysyp otyr. Bu jenaýatçy topara biz ýol bermeli däl. Biz ýurdumyzy, watanymyzy hökman gazanmaly. Esasam aýallar, zenanlar aýaklanmaly, şolar dik durmaly. Sebäbi maşgala başy bolýar şolar. Zenanlar bilen maşgala aýakda durýar. Köp sag boluň. Diýjeklerim şundan ybarat. Türkmenistanyň içindäki halkymyzam, zenanlarymyzam oýanarlar. Bize razy bärde ine sadeje ekrana çykyp şu şu zatlar bolup duran zatlary aýdyp düşünjelerimizi bilenlerimizden aýdyp berýäs ýöne ýurtuň içine baransoň iş gaty köp boljak ine şu okan kanunlarymy diňleýän bolsaňyz ine şurada kommunikasiýalar telekommunikasiýalar açylmaly, gurulmaly diýdik. E, altyapylar gurulmaly. E, şu gurulan wagty ine e, acil durumlar Türkiýede ana acil maşgala e, nämeleri bar. E, Garýaçi liniýa diýerler rusçasy, a bärde acil durum türkmençesini bilmeýän tiz kömek ýaly bir näme-de şu garýaçi nämeler telefonlar e, nomerler ine 153 bar, 155 bar Türkiýede. Şuň ýaly maşgalada bir problema çykan wagty maşgalany goramak üçin bir zenanyň maş bir problemasy bolan wagty şuny goramak üçin çagany bir problema düşen wagty meselesi bolan wagty şulary hemmesini goramak üçin şunuň ýaly guramalar açyljak şunuň ýaly e, garýaçi liniýalar telefonlar her ýere e, goýuljak nämeler sosial e, ulgamlarda e, paýlaşyljak bu zatlar SMS bilen telefonlara her kimiň telefonyna gitjek şunuň ýaly nomerler bizlere jaň edip biler ýaly ine şu e, taga guramasy şu işleri alyp barjak şu köprägem çagalar zenanlar üçin garry e, ýaşy uly ýaşulular üçin şu zatlary e, göz öňünde tutuljak sosial hyzmatlary köprägem çagalarymyzyň, zenanlaryň, ýaşly ildeşlerimiziň sosial hyzmatlary köpräk öňde tutulyp, şulara hyzmat etjek şu gurama. Bolýar, ildeşler, hanymlar, geleniňiz üçin köp-köp sag boluň. Biraz uzyn boldy. Ildeşler, başyny başlan wagtyňyz gepleşigi soňuna çenli diňlejek boluň. Gaty gyzykly zatlar aýdyldy. Bizleriň wideolarymyz uzyn bolýar ýöne gaty bilgili köp zatlar aýdylyp geçýär ýurtuň içinden, ýurtuň daşyndan ildeşlerimiziň häzirki meseleleri, meselesi, soňam geljekde. Täze Türkmenistan gurulansoň nämeler boljagy aýdylyp geçiler. Şunuň üçin sabyr edip soňuna çenli diňläň ildeşler. Bolýar, şu ýerde tamamlalym. Hanymlar köp köp sag boluň geleniňiz üçin. Ildeşler sizem sag boluň. Indiki gepleşikde Sag boluň. görüşeris. Sag boluň hemmäňize. Sag boluň size.